Şat özüňmi gyz? Oguljan, bamyň gyz? Baýramlaň gutly bolsun gyz. Sag bol seňkem gutly bolsun. A gyz, Hä? şu baýramçylyk gün nirä gitdiň gyz gara daň bilen? Waý, Gülşat jan, şu baýramçylykda bar-a, Hä? gaýnym şeý diýipdir, Hä? şu haýsy gelnim diýipdir, maňa diýipdir, üýtgeşik sowgat berse diýipdir, Hä? garry gaýnymyň gaýnynyň gaýnyndan galan gülýakam-a, Şony sowgat berjek diýipdir-ä. Ine. Menem muny daş gulakdan eşidäýmenmi? Hä. Şu gara daň bile gitdim-de, gaýnym turup ýetişmäkä, şu egnine bar-a Anna şekeriň gaşly pommahyndan güt edip atdym-o, tas çelem-çäş bolaýypdy-gyý. Gyý, nämä gülýäň? A gyz, senden geňdir-le gyz. Hä. Gaýyneneňe gaşly pommah berdim diýýäňmi? Waý, Gülşat jan, ýaman sada bolýaň. Hawa, berdim. Hä. Näme, gaýnym o gaşly pommak geýjek bolup durmy? Menem şony diýýän-dä. Waý, Gülşat, Hä. hana körpe ogluna guda boldular meň gyz jigim bilen. Hä. Nesip bolsa gaşly pommaky meň gyz jigim geýer-dä. Waý, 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 sende kelle bar gyz, hä? Waý, bolmanda näme, Oguljan bela adyny güne ýatyp alamyzok-a. Waý, a gyz, Hä? Onnoň ol eltiňem-ä bardyr, oňa näme berdiň gyz? Waý, eltimiň göwni-garny ýok-la gyz. Hä? Ýanymda bir kilejik pampasa süýji bardy. Şony öňüne dökdüm-de, Al elti jan, seňem baýramçylygyň gutly bolsun diýdim. Ýaňky pampasadan birini aldy-da, agzyna atdy ony. Ýaňky kentlewine pet edip ýelmeşäýmezmi? Ine. Yzyna saçagyma salyp goýberipdir-ä, ýanyna bir seçekli bilen. Waý, aýdýan-a sende kelle bar diýip. Waý, hä? Onnoňam o baldyzyňam-a bardyr, oňa näme berdiň? Waý, baldyzym dagy şeýle gowy, şeýle gowy gyz. Hä? Şu näme berdim diýsene baldyzyma? Öýkünme ýalyk sowgat etdim. Tutuş oba aýdyp çykypdyr-a, gelnejem doňdurma ýalyk sowgat berdi diýip. A gyz, şo baldyzyň zat tananokmy? Zat tananok. Hawa. Goýsana gyz. Hawa-la gyz. Waý, seňkiler gowy eken-dä gyz. Waý, bolmanda näme? Şon ýaly ballydyň bolaýsa gyz, ä? Waý, şony diýsene. Aý, Oguljan. Hä? Şu men gaýyneneme näme bersemkäm gyz? Gaý. Bilýäň-ä, meň gaýynenem ynjyk. Şu getiren zadyňa-da at dakyp otyr, dodagyny çöwrüp. Waý, Gülşat jan. Hä? Hany düýn-öňňün bir ökjeli köwüş aldyň-a özüňe, şony geýeňok dämi entäk? Ýok. Şony gaýnyňa sowgat et. Gyýw, Hä? meň gaýynenemiň näçe ýaşyndadygyny bilýäňmi? 85-ä ýaşandyr gaýnyň. Onnoň şu ökjeli köwüşde ýöräp biler öýdýäňmi? Muňa sered-ä. Ýaman sada bolýaň-da, Gülşat. Sen bir görkez. Hä. Özi geýmese saňa yzyna berer, alarsyň, özüň geýersiň-dä. Waý, aýdýan-a sende kelle bar diýip. A gyz, Hä? onnoň ol, o eltime näme bersemkäm gyz? Şo kelte eltiňemi? Ýuwaşrakla bir eşidäýmesin. Goý nä kelteligi ýalanmy gyz? Sered-ä oňa aýakly garpyz ýaljak bolup gelşine. Oňa näme sowgat ber diýsene. Hä? Hany düýn oňa köýnek tikdirdim o ýaman gysga tikipdir diýmediňmi gyz tikinçi? Hawa. Ana kelteltiňe gül ýaly bolýa şol ber şony sowgat et-de. Waý, gowudygyny. Şony bereýin-de dogrudanam bar-a. Waý bu zatlar hiç-le. Adamyň näme berdi, alyp berdi-ä baýramçylygyňa. Waý, adamym şu wagt, şu gün bar-a, gaty üýtgeşik sowgat berdi gyz. Irden turup-turmankam öňüme pat edip pul goýdy gyz. Tas çelem-çäş bolupdym gyz. Git diýdi, bazardan özüňe gerek zadyňy saýla-da al keýwany diýdi. Menem ýene bazara gitdim-de, süws aldym, taňňyr aldym, bedr aldym, kädi aldym. Ä, ýene özüme dözmedim. Oňarypsyň. Hudaýa şükür bizä bazara gitmek gerekýär. Internediň üsti bilen ony getir diýseň ony getirýäler, muny getir diýseň muny getirýäler. Hezil edip öýüň içinde bara şu teleýaýlym görüp otyryn men-ä. Näme işim bar bazarda Özi üstüňe kösenip. gelýämi? Hawa. Waý, özüň gidip saýlap serpip, şu hezil edip bara bazarda aýlanyp ony görüp, muny görüp hezil edip geleniň nämä degenok diýsene. Öýden çykman oturmaly däldi gyz, seň ýaly aýlanmaly bazardan bazara. Waý-eý, näme işim bar gyz bazarda? Kösenip. Waý, bolýa-da. Wiý, Hä? Gülşat. Hä? Waý, bu seçekliň gowudygyny. Gadymymy gyz? Hawa, gadymy. Waý, meň gowy görýän seçeklim-le gyz. Gutly bolsun gyz. Waý, sag bol, bir wagtky-la gyz. Waý, bolsun, men-ä höwes edip ýördüm şuňa seçekli bir gün edinerin-dä menem. Haladyňmy? Waý gaty gowy görýänä men 5 ýyl bäri arzuw edip ýörün-ä. Waý. Gutly bolsun. Me, onda saňa sowgat bereýin şuny Waý sekinji gerek martyna. gäl-le gyz. Ýok, ýok, ýer ýüzünde ýeke joram al nesip Waý etsin. gerek gäl-le gyz. Ýo, al, al, al nesip etsin. Taňry ýalkasyn gyz. Waý, al, al. Waý adamyň zat diýmez dämi? Ýok-la gyz, adamym näme işi bar gyz. Waý onda menem seni boş goýmaýyn-a jora jan. Gyz, men zat ber diýip beremog-a, gerek gäl-le gyz. Ýok onam diýmesene gyz. Hä? Al şuny. Menem saňa bir gyzyl sagatjyk edineý sowgat bereýin. Al, al, al. Goýsana gymmat zat gerek däl maňa. Gymmat däl-le bir alsana gyz. Ony adamyň zat diýmezmi saňa-da? Oý adamym bar-a günde bäş sanysyny getirýär-ä. Şeýlemi? Bilenogam mende näçe gyzyl sagat bardygyny. Waý. Gutly bolsun gyz. Sag bol jora diýibem saňa diýäýsem Waý gyz. nesip etsin. Sag bol baýramçylyga bargyn onda. Bolýa bolýa sag Waý bol gyz. gowudygyny. Ýaňka gyzyl sagat diýip alyp gitdimi? Gyzyl sagat neýlesin? Ýaňy bazarda söwda edemde gaýtargymy berdiler-le gyz. Oýunjak sagat-la gyz. Gideýin-le gyz. Seçekle edindim. A gyz, waý, waý, oň bolup barşyna seret. Gadymy seçeklili boldum diýen bolup, bir wagt sandygyň düýbünde ýatan-la gyz. Güýe deşim-deşim edipdir. Şu kime berjegimi bilmän ýördüm. Gowy bolaýdy.